Düzedilen harbi kasamy ıglan etmek barada. Eskerlerimizi öňkü diktatorlara hyzmat etdiren, harbi kasamdan azat etmek maksady bilen köpçüligiň gatnaşmagy we goşandy esasyny täze harbi kasam döredildi. Täze harbi kasam eskerlerimizi guramaçylykly jenayatçy toparyň basyşyndan halat edip, hakyky borçlary bolan watana we halka gulluk borjyny berja etmäge ýol açýar. Täze kasamda prezidente wopallyk kasamy edilmeýär. Harbylaryň gözünde prezident watandaşlardan tapawutly däldir. Milli Halat Ediş Komiteti 2020-nji ýyl düzedilen täze harby kasamy yglan etmek barada. Men Türkmenistanyň raýaty Ýagşymyradow, mehriban halkyma we döwletimiň midemez bütewligine parahatçylykda we teweşde hemişe her ýerde wepar boljakdygyma kasam edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny, kanunlaryny, harby düzgünlamalarynyň talaplaryny, serkerdeleriň buyruklaryny hiç bir päsgelçiliksiz berja etjekdigime kasam edýär. Harby borjumy berja etjekdigime Türkmenistanyň asudalygyny, garaşsyzlygyny, konstitusiýon guruluşyny, mehriban halkymy we öz watanymy eskerlik mertebem bilen mertlerçe gorajakdygymy kasam edýär.